Derste esasy gerek bolup biljek sözlemçeleri bir näçe meselem getirip bulanjak. Olar özüňiz duýup saýlap bilersiňiz. Nerede bolanmalydygyny. Baş üstüne. Çefaç in tiempo liber. Boş wagtynda näme diýersiň? Uçplaçy sekolotoreść. Seýahat etmek halaýanmy? Çe muzika askulçy. Nähili saz dinleýän. Yani nähil aýdym dinleýän. I fost aiç nainte. Öň bu ýerde bolup gördüňmi? Kuçe te okup. Kuçe te okup. Näme işe diýersiň? Çe uçplaçy safaç. Näme etmek halaýan? Uçplaçy kafeawa. Kofe halaýanmy? Kuma fos zivata. Günüň nähil geçdi? Öten zamanda. Uçplaçy Romania. Romania sana yaraýarmy? Romaniýany halaýanmy? Dekittim envet romana. Näçe wagt bäri roman dilini öwrenýän? Çe filmi etplak. Haýsy filmler halaýan? Ay hobby interesante. Gazakly hobbileriň barmy? Hobbiň diýip durýan hobbileriň köplükde. Etplaçy sportul. Sport halaýanmy? Care este mâncare preferata? En halayan naharan haneme. Çe planore ay pentru weekend. Dinç günler üçün nähil meýilnamaň bar? Yani planın, pikirin. Uçplaçysa çiteşt, kitap okumak halayanmy? Çe limp warbeşt. Haýsy dilleri gepleýän, gürleýän? Kum ay an WhatsApp romana. Roman dilini nädip öwrendiň? Size köp soraw bererler. Ay animali de kompanie. Uy hayvanlaryň barmy? Uçplaçy vremede aç, şu günki howa sana yaraýarmy? Çefaç de obyçej siara. Adatça akşam näme diýen? Çefaç de obyçej siara. Adatça akşam näme diýersiň? Kare este oraşyl töw preferat. In halayan şäheriň haýsy? Uçplaçy sagateşt. Nahar taýarlamak halaýanmy? Çefelde oamey uçplak. Nähil adamlar halayan? Personal tarapdan. Ay fos veredata in Turkiya. Hiç bir Türkiye'de bolup gördüňmi? Iň olmanda bir gedek ýalak manyn berýär. Kum uçup Petreç tiempo liber. Boş wagtyň nähil geçirýän? Uçplaçy safaç poze. Surat düşme halaýanmy? Yani ünsverşiňe diýär esasy uçplaçy. Halamaklyk şuny bir gaýtalap ýadyňyzda galar ýalyjak boldum şu sabakda. Çefaç topa munka. İşten soň näme diýersiň? Çefaç. Uçplaçy saýyn weç limbostraýiny. Daşa ýurt dillerini öwrenmek halaýanmy? Care este culoare ta preferata? In halayan renkin haýsy? Culoare? Renk. Yerine başga sözler hem goýup bilersiňiz. Uçplaçy samimiýet la sala. Sala sport hökmünde ya da zal hökmünde. Emma köp sport diýip düşünýärler. Sport sala gitmek halaýanmy? Çefaç in weekend de obyçej. De obyçej adatça. Adatça dinç günler näme diýersiň? Uçplaçysa tansej. Tans etmek halaýanmy? Ya çe jende muzika preferi? Haýsy görnüşli sady halaýan? Ay Frats saw suror köplükde doğanlaryň ýa-da uyalaryň barmy? Uçplaçysa iş kooperatyny. Dostlaryň bilen gezmek halaýanmy? Çe uçplaçy la oamini. Adamlarda näme halaýan? Ayın lok preferat aýyç bu ýerde halaýan ýeriň barmy? Yani şäher içinde sorap bilersiňiz. Kumçy separa lokla çesta. Bu yer sana nähil görünýär? Dostlar şonluk bilen tamamladyk. Egerde roman dilini efektiwni hemde eň tyz görnüşde öwrenmek isleýän bolsaňyz, Dilden Dil applikatsiýasynyň hyzmatyňyzda